Salam. C++ bilen kodlama derslerimizin ilkincisiне hoş geldiniz. Bugünkü videoda C++'y işleten dil C++ programmasynyň nerden we nähili kompýuterimize ýüklenip alyşyny hem de birazjyk işlenişini görüň bermekçi. İlkinci bilen C++'y işleten dil C++ programmasynyň nähili we nerden ýüklenişini görmekçi. Şu ýerden kompýuterimizden Google'dan ýa bolmasada özüňize baý bolan browserda şu ýerde görünýän ýere basyp sourceforge.net saýtyna girýäs we şu ýerde sağ gapdaly burçda search for software or solutions ýeri bar. Şu ýere öz gerekli programmamy ýazýas. Meselem bize C++ gerek. We görünýär. Şu ýerde bize gerekli bolan C++ programmasyny çykardy. Ne bu programma download etmek üçin ýani kompýuterde ýükläp almak üçin sağ arada C project diýip bir ýer bar. Şoň üstüne basýas we şu ýerde download diýip bir buton bar. Şu da ýani öz kompýuterimize ýükläp almak üçin şu download butonuny basýas. We 4-5 sekunddan soň kompýuterimize C++ programmasy ýüklenip başlanat. We men şu ýerde cancel etjek, ýani ýüklenişini durdurjak. Sebäbi men kompýuterimde öňden C++ programmasy bar. Şonuň üçin şu ýerde download edişini ýani kompýuterime ýüklenip alyşyny durdurdum. Elbetde siz soňra çenli download edersiňiz. Soňra bolsa kompýuterinize install edersiňiz. Ýani kompýuterinize install edeňizde batkançak install eder we dilini taýlarsyňyz, ýani C++'da ulanjak dilini taýlarsyňyz, edersiňiz. Ondan soňra shortcut şekilde display'iňizde, ýani kompýuteriň öz ekranynda siziň C++ programmasynyň ikony bolar. Şu ikony girip C++ programmasynyň içine girip bilersiňiz. Ýani mengide şu ýerde, ýani şu ýerik geçirdim men C++ programmasyny. C++ programmasynyň içine girýäs we ekranda şular ýaly bir zatlar hemele gelir. Indi biz şu ýerde täze sahypa açmaly. Täze sahypany açmamyzyň sebäbi biziň ýazjak kodlamamyzyň äklifini şol sahypanyň üstüne ýazýar. Täze sahypa açmak üçin şu checkbox'da burçda file diýip bir ýer bar. Şoňa basýas, new project diýip bar. Source file şoňa basýas we biz kodlamamy ýazmak üçin täze bir sahypa açýas. Täze bir sahypa açmak üçin başga da ansat ýoly bar. O ýoly bolsa Ctrl N butonuna basýas klawiaturada we ansatlyk bilen C++ programmasynyň täze sahypasyny açýas. Adatça özüm Ctrl N ulanýan ansat bolan üçin. Indi häzir size save et, ýani bir programma, ýani bir kodlama ýazandan soň onu save etmegi, ýani kompýuterimize ýüklemegi, soňra compile etmegi, ondan soňra bolsa run etmegi düşündirmekçi. Ýani her bir funksiýanyň näme many aňlatýanyny, her bir funksiýanyň näme beretýäni hem görkezmekçi. Meselem compile näme, run näme diýip soralar baý bolmagy mümkin. Aklymyzda ýöne şu wagtça onu pikir etmän. Häzir hersini ýeri gelende we düşündirmekçi. Indi häzirki şu sahypa ýazjak kodumy hiç kelläňe garşdyrma. Sebäbi bu kodlamaň her bir sözüniň, ýani her bir kodlamaň näme many aňlatýanyny ilki dersimizde has açyk aýdyn size düşündirmekçi. Şoň üçin häzir diňe kodlama diýip biliň, ýani C++'da bolup biljek iň aňsat kodlamany ýazmakçy häzir. Bu iň meşhur hem diýip bilersiz. Include iOS 3
cout diyeli salam dünya. Return no. Şimdi şu an C++ programmasında bulup bilecek en anfat kodlamanı yazdık. Yani şu an için en anfat ve en meşhuri deyip bilinen kodlamanı yazdık. Hadir bu kodlamanı yazdıktan sonra ilkinci etmeli adımız şu kodlamanı save etmeli. Yani kompüterimizin ölçüsüne yerleştirmeli. Kompüterimizin ölçüsüne yerleştirme için şu yerde checkbox'larla buruşta file deyip bir yer var. Şuna bakacağız ve şu da save deyip var. Şu save'e basacağız ve file'ımızın adını yani şu save edecek programımızın adını neme deyip attıracak olsun şu yere yazacağız. Diyeli ilkinci versiyonun nokta cpp. Şöyle cpp yazmamın sebebi benim programımın yani C++ formatladığını anlatmak için yazıyorum. Bunu yazmanın bilir aslında çünkü şu yerden özünü gerekli formatı hem saylap koyuyorum. Mesela C++ source files bu C++ için C source files bu C programlamak için şu için biz yerden C++ source files saylap ve save butonuna basıyoruz. Şu an programı bizim yazan kodlamamızı save etti. Şimdi etmeli adımız compile edeceğiz. Compile etmek için klaviaturada yukarıda F9 knopkası var. F9 düğmesi var. Şu düğmeye basacağız. Ve compile edeceğiz. Sniper edeceğiz. Compile edenden son compile ne için edeceğiz? Şunu düşündürmek için compile edemeden son bizim yazan programı bizim yazan kodlamamızın yanlış mı ya da doğru doğru bağırlaya. Neştaydı. Errors null diye. Yani hiç yanlışlık yok ya programda. Sonra bağırlandan son bizim yazan kodlamamızı kompüterin düşünüp bilecek diline öğrüyor. Ondan sonra compile edemizden son F10 knopkasına basıp şu programımızı yani şu kodlamamızı programa şekline getiriyoruz. Mesela F9 derden basıyoruz. Görüşmek üzere sadece errors null var. Hiç yanlışlık yok. Diyeli sadece bir yanlışlık koyuyoruz. O yanlışlığı şu yayı kodalı mesela. Derden compile edeceğiz F9 dilen. Ve şu yerde bizim yanlışlığımızın neyemediğini ait ya. Ve şu yerde hayfı fetirdi. Yani hayfı fetirdi yanlışlık var olsa şu fetirin aşağısındaki fetiri kızıl bilen örtüyor. Şu tane. Mesela derden F9'a basalım. Yani aslında bizim yanlışlığımız ne? Edir şu tayda değil. Yani şu tayda şu yanlışlığımız vardı. Ve şu aşağısındaki fetiri kızıl bilen örtüyor. Şimdi F9'a bassak hiç yanlışlık koymadan sebebi biz yankı ayıran yaymadı. Yenice ayırın oldu. Şimdi F9'a basıyoruz. Yeni terden. Şu yerde virtual yerlerimiz ol. F10'a basıyoruz. Ve programımızı yani yazılan kodu programa şekline getiriyor. Yani şu yere salam dünya diyen yeri yani salam dünya deyip yazdıran yerimizi şu yere getiriyor. Kıskası yani save etmek, compile etmek ve run etmek şuradan ibaret. Yani run etmek için F10 butonuna basıyoruz. Compile etmek için F9 butonuna basıyoruz. Run demek yani run demek yine bir kaydayım. Programımızı compile edemizden son F10 bilen run edeceğiz. Run demek şu bizim yazan kodlamamızı programa şekilde getiriyor. Şu yerde alan bir yer dikkat ya. Ya olmadı başka rakılat yazalım. Bizim ikinci video videomuz diyelim. Şu yerde
Täzen compile edip F9 arkaly we F10 bilen endi run edip we ýazan kodlamamy program arkaly şu şerden täze pencereden görüp bilýär. Ýa-da diýeli täze ýene bir ýazaly. İlkinci dersimizde hoş geldiniz. Täzen compile edip F9 arkaly sonra F10 arkaly ýazan kodlamamy programy şekilde geçirýär. Bu şerde ýene aýtmak isleýän zadym näme üçin şu ýerde hoş diýeni S bilen H ulandım. Oň sebäbi meselem näme üçin ş ýa-da ü ýa-da ö harfleri ulanýar? Oň sebäbi meselem şu programany şu şekilde getiremizde, ýani kodlamany şu programa şekilde getiremizde, täze pencerede çyk ýazgyda şu ýerde ş harf, ö harf ýa ü harf, çürüýä harflar çykmaýar. Ýani başardygymyzdan ingilisçe alfabetdäki harflar ulanmaga çalışary. Şoň üçin şu ýerde men SH ulandım. Ýani şu ýerde SH däl ş ulanany unutdym. Şu ýerde soraw belgisi çykardy. Şu ýani ş harfy, ö harfy, ü harfy direkt soraw belgisi çykardy. Ýani o soraw belgisini çykmady ýani ş harfy hem şu ýere geçirýär edip bolýar ýöne. Oň üçin hem käbir kodlamalar ýazmaly bolýar. Oň bilen hem kän şu wagt gelýär garşyma has dogrusy ýani ingilisçe karakterler ýani ingilisçe alfabetdäki harflar bolsa o has dogruly. Inni bugünkü videoda aýtjaklam şulardan ibaret. Ýani egerde şu video hakyndaky soralaryňyz bar bolsa ýa-da düşündürüşimizde käbir problemler bar bolsa aşagdaky ýani videoň aşagyndaky tefsirler bölüminde öz soralaryňyzy ýa bolmasa-da ýani käbir kemçilikler bar bolsa şo kemçilikleri aýdyp bilersiňiz. Ýani indiki videolarda şo kemçilikleri düzeltmek maksady bilen. Indi aýtjakladym şu C++ programasynyň ýani öz kompýuteriňize ýükläp almak üçin linkini aşagdaky videoň aşagyndan açıklama kısmına ýazar. Şo ýerden şo linke basyp C++ programasyny öz kompýuteriňize ýükläp bilersiňiz. Indiki videoda görüşýänçek sag bolun.